Lebap vilayetinin Fara ve Etrafının häkimetleri öňkü tutsagları we arakorlary wagtlaýyn tutsag edip başlady. Şeýlede alkogolly içkilerin satygyna we raýatlaryň giýje hereketine çäklendirmeler girdildi. Yerli häkimetler bularyň sebäplerini yetip gelýän bitaraplyk bayramynyň öňýanynda howpsuzlyk çäreleriniň güýçlendirilmegi bilen düşündirýärler. Adatlyk radiosynyň Lebapdaky habarçysy bilen töhbetdeş bolan öňkü tutsaglaryň howsarlarynyň aýtmagyna görä, geçen hepdäniň ortalarynda Farapda adam bıçaklap türmede oturup çykan öňkü tutsaglar we arakorlukdan ejir çekýändigi barada hasapda duran adamlar wagtlaýyn tutsag edilip başlandy. Öňkü tutsaglar 15-nji dekabra çenli 20 gün tutsaglykda saklanar. Bizden olar üçin her gün nahar eltmegi talap etdiler. Biz günde olaryň ýygynyň nahar eltýäris diýip adamsy öň türmede oturup çykan Faraply ayal anonimlik şertinde habarçymyda beren maglumatynda aýtdy. Öňkü tutsaglaryň howsarlarynyň sözlerine görä, yerli häkimetler we polisiýa işgärleri bu çäreleriň sebäplerini 12-nji dekabrda belleniljek halkara bitaraplyk gününiň öňýanynda howpsuzlyk çäreleriniň güýçlendirilmegi bilen düşündirýärler. Şeýlede bu howpsuzlyk çäreleriniň çäginde etrawyň polisiýa resmileri döwlet we hususy eýçilikdäki dukanlara aýlanyp alkogolly içkileri wagtlaýyn ýagny bayramçylyk geçýänçe satmazlyk barada hem tawşyryk berdiler. Mundan başga raýatlaryň saat 21:00'dan soň hereket etmek mümkinçiligi hem çäklendirildi. Munyň bilen bagly Fara we Etraf polisiýasynyň işgärleri eýýäm köçelerde reýtleri geçirip başladylar. Bu reýtlere laýyklykda giýje saat 9'dan soň goşa durnak üçin sebäpsiz köçede aýlanyp ýören raýatlar tutsag edilýär. Polisiýa işgärleri raýatlaryň anyk haýsy ýagdaýlarda köçe çykyp bilýändigi barada resmi maglumat bermeýärler. Olardyň giýje saat 9'dan soň dermanhana ýa keselhana barmaly ýa-da döwlet edarasynda garawul bolup işleýän raýatlaryň öňünden Etraf polisiýasynyň resminama almalydygyny aýdýarlar. Adatlyk radiosu baýdylanlar barada Lebap vilayet we Farap etrap häkimlikleri hemde polisiýa edaralary bilen habarlaşyp goşmaça maglumat alyp bilmedi. Türkmenistanda bellenilýän ýa-da geçirilýän uly bayramçylyklaryň we halkara çäreleriň şeýlede döwlet başçylygynyň regionlary edýän saparlarynyň öňýanynda adatça howpsuzlyk çäreleri güýçlendirilýär. Adamlaryň we awtologlaryň hereketi çäklendirilip, köçelerdäki polisiýa we howpsuzlyk işgärleriniň sany arttyrylýar. Sentýabryň 27-sine bellenilýän garaşsyzlyk bayramynyň öňýanynda Adatlygyň habarçylary Aşgabatda polisiýa işgärleriniň öýme-öý aýlanýandygyny we raýatlaryň resmi namalaryny hem propiskalaryny barlap hasaba alýandygyny habar berdiler. Türkmenistanyň häkimetleri COVID-19 pandemiýasynyň fonunda bu ýyl bayramçylygyň nähili geçiriljekdigini habar bermediler. Adatça türkmen häkimetleri bu bayramçylygy howpsuzlyk çärelerini güýçlendirmek we köpçülikliğin dawaralar üçin maşıklary geçirmek bilen taýýarlanýardy. Bu ýyl uly taýýarlyk çäreleri häzirlikçe göze ilmeýär. Howpsuzlyk çäreleriniň nowatdaky güýçlendirilmegi ýurtda ykdysady ýagdaý yaramazlaşýarka häkimetleriň ilatyň problemalaryna we zerurlyklaryna äsgermezlik edýändigini halk tarapyndan näýileliginiň güýçlenýän wagtyna gabat geldi. Soňky gezek 10-njy noýabrda Mary vilayetiniň Garaw etrawynda onlarça ýaşaýjy döwlet dukanynda dowam edýän un yetmezçiligine protest bildirip häkimlige bardy. Türkmen häkimetleri we resmi media bu howpsuzlyk çäreleri şeýlede ykdysady kynçylyklar bilen bagly ilatyň ýüzeýi bolýan bökdönçlükler barada kelam söz aýtmaýar.